Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 2022-nji ýylyň 13-nji ýanwary hepdeniň 3-nji güni. Men ýene-de siziň bilen Türkmen halky DBT kanalyna başlan hepdeniň 4-nji güni. Şoňky biziň temamyz demokratik opozisiýanyň ýalançy watan programasyna we terrorist Gurbanuly Berdimuhamedowa jogaby. Eger düýün siz watan programasyny görün bolsaňyz, onda Berdimuhamedow şeýle diýdi. Yine men size bir bölegini okuyup bereyim. Belirlenen talaplara doğrularak hem gelýän görüşleri haýatda ya devam edýär. Şäherlendirmeler bilen baglanykda kabul edilen düýünlere laýyklykda hareketleri ziýan kıllandyrmak işlerinden bir görüşleri etmeli. Geçen ýyl hem içeriki migrasiýa işine düýün bozulmalarına ýol berdi. Bir vilayetden belki vilayete gidip gelmem. O ýerde wagtyny bolmaň tertibine bozulma halatları ýüze çykdy. Şoň üçin hatta garay. Birinji emizlik ýaşan ýerinden belki vilayete wagtyny gidýän raýatlary häkimlikler bilen birlikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem dolar gülüşlük etmek işten hakda talabalar ýerine ýetinmek. Şeýle içeriki migrasiýa ýagdaýlaryna gülüşlük etmek işini kämilleşdirmek. İkinji, ahal olay käde Döwlet edara işmerkanyň guruluşyk işlerinde ýurdumyň welaýetlerininden gelip işleýän adamlaryň belirlenen kanun şuralarynda işleýänlerden bir gülüşlük etmek. Şeýle bu tejribe gelecekde aşağı sistem ýaşaýyş toplumyň guruluşyny ýola goýmaly. Üçüncü, ýa-da dowam edýän şäherlendirmeler baglanykda daşary ýurt raýatlaryň, raýatlaryň kabul edilen düýünlere laýyklykda ýurdumyň şäherlerine buýrulyny bir gözükçülük amalla aşyrmaly. Amany siz bolsa birinji adatan daşary ýagdaýlaryň öňüne almaga we ony aradan aýyrmaga gönüp durlar. Şäherler hem toplumyň dünýä tejribesine alaýatda kämilleşdirmeli we meseleni hemişe bir gözükçülükde saklamaly. İkinji, ýurdumyň maglumat giňişligini döwlet edararynyň internet saýtlaryny kiber jümlerden awaramak boýunça değişli şäherlerini dowam etmek. Şeýle burada ýokary bilimli kämil tehnologiýalardan oňatym baş çykarýan million ulumlary döretme ukyply hünärmenler taýýarmak boýunça işleri dowam etmek. Namany şeýle harwem hukuk goraýjy edaraň işlerini geçen ýyl ýol berilen kemçiliklere bundan beýlekinde ýol bermeli däl. Burada harwem hukuk goraýjy edaraň ýolbaşçylary bilen birlikde ähirem diru işleri alyp barmak bilen size bir kem tawsiýa. Hormatly döwlet toplum geňeşine hawaly. Hormatly şerketler. Bir döwletimi alyp barýan para hasylyk Hormatly vatandaşlar. Egerde şunu gysgaça aýtsam, şu gepleşigi, şu düýünki bolan watan programasynyň gepleşigini, hukuklyk giňişini, ýani hukuk goraýan organlar bilen geçiripdi. Şu ýerde öz gorkusyny aýtdy. Şu ýerde mundan metr welaýetlaryň arasyna kontrol güýçlendirmeli, adamlar bu welaýetden intimeller, ýani iş diýip gelmeliler başga welaýeta. Daşyndan gelýän adamlary kontrolda saklamaly, nowatdan daşary ýagdaý bolsa bir reagiwet etmeli, ýene urzap. Internetde mundan metr kontrolda saklamaly. Bu öz gorkulugy sebäpli köp zatlary ýene mundan metr ýapýar. Bu milli lider däl, bu gorkak lider.
Indi gelin demokratik opozisiýasynyň şu Berdimuhammedow jogabyny dinläri. Hormatly vatandaşlar. Ine Berdimuhammedow halky oýan, halka azar berýän, halka agyr durmuşa salýan, halky kösýän terroristleri, ekstremistler tapyn diýdi. Demokratik opozisiýasynyň Berdimuhammedow jogaby ine şundan ibaret. Dünýäniň her bir künjeginde özüni syýlayan adamlar tarapyndan ve hemme döwletleriň tarapyndan hiç syýlanmayan, hormatlanmayan Gurbanuly Berdimuhammedow. Siz hukuk goýan organlara terroristler tap diýip olan wagtlaryny ýitirme. Biz ol diýen adamly tapdyk. Siz terroristi gözläp ýördiňiz. Turmda aýna serseniz Türkmenistanyň esas terroristini görürsiniz. Türkmenistanda bir tane terörist var. Oğlum siz. Teröristin adı Gurbanuly Berdimuhammedow. Yine men şu sebäpli käbir tutnamalar size bereyim. 2006-njy ýylda 27 dekabrda Türkmen başy ölünü, Niýazow ölünü bizim Türkmen hökümetimizi bir kanun hükümet adaşy eden kim? Elbette Berdimuhammedow. Türkmenistanyň hökümetini Hram ve Jadan topar bilen zahvat etdi. Şondan bäri şu neçende Türkmenistanyň halky terrorize edip gelýän esasy Türkmenistan terroristi kim? Elbette Berdimuhammedow. 2007-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň hökümetiniň wekillerini, ýagny ministrlerini, vice-premierlerini Türkmenistanyň halkyny bir güne basyp, onam telewizorda görkezip, ruhuny, mertebesini düşürüp, bir kanun ýagdaýyna iýidir 30 ýyllap gelýän basyş sistemasyny edip Türkmenistanyň halkynyň gözüni oğudun alan ve terrorize eden kim? Elbette Berdimuhammedow. Türkmenistanyň konstitusiýasyny ençemegedek üýtgedip, içinde halklaryny azadlyk, diňe öz halklaryny, öz bähwidini köpeldip gelýän terrorist kim? Elbette Gurbanuly Berdimuhammedow. Berdimuhammedow konstitusiýanyň 68-nji maddasyny güdük boldy. Gelin men size 68-nji maddany okap bereyim. Türkmenistanyň prezidenti döwletiň we ýerine ýetirjik häkimetiň başlygydyr. Türkmenistanyň iň ýokarky wezipeli adamydyr. Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygynyň we hemişelik bitarap hukuk ýagdaýynyň çäk bütünliginiň, konstitusiýany, adamyň we raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny berjay etmegiň we halkara borçnamalaryny ýetirmegiň käpili hökmüne çykyş edýär. Hani esasy konstitusiýany bozýan, esasy bütün dünýä halkara şertnamalar bolup gelýän terrorist kim? Elbette Berdimuhammedow. 2007-den 2020 ýyllary aljakanda gödek bolup gelýär. Men käbirden aýdyp geçýän. 2020-nji ýylyň 14 fevralyna bazar bunu akşam saýlawlary gutulan soň, hemme zat ýapylan soň, ýani saýlawlara geçen komissiýa öz işini gutulan soň, özüni spisaga saýlawsuz goşdurup, konstitusiýany bozup, özüni halk maslahatynyň wekili eden terrorist kim? Elbette Berdimuhammedow. Berdimuhammedow konstitusiýanyň 73-nji ve 87-nji maddalaryny bozdy. Onu da gödük bozdy. Men size şolary okap bereyim. 73-nji madda. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 73-nji maddasy. Şeýle diýär. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň milli geňeşiniň agzasy ýa-da deputaty bolup bilmez. Gödük bozdy. 87-nji maddasy. Türkmenistanyň prezidenti ýa ýerine ýetiriş hökümeti halk maslahatynyň agzasy we mejlisiň deputaty şol bir wagtda ministr kabinetiniň agzasy, häkim, arçyn, kazy, prokuror wezipelerini eýlep bilmez. Türkmenistanyň prezidenti ýerine ýetiriş hökümetiň ýolbaşçy, kabinet ministriniň ýolbaşçy. Şu wagtda şu 87-nji madda göre, konstitusiýanyň 87-nji maddasyna göre Türkmenistanyň ýerine ýetiriş hökümetiň ýolbaşçy, halk geňeşiniň wekili ýa milli geňeşiniň wekili bolup bilmez. Şoň üçin şu ýerde de ýene bir gedek gödük boldy. Indi 2020-nji ýylyň 15-nji aprelinde bir kanun ýagdaýynda halk maslahatyny geçirip
özü intek saylanmadık, yol boşy. Şu ýerde halk maslahatyna özünü yol boş edip, özü öňe çykyp, ýygynagy geçirip, haky ýok. O ýerde mejlisin yol boş otyrdy. Şol geçirmeli ýygynagy, özü geçirip, özüni kandidat hökmüne goýup ýekete. Şo ýerde halk maslahatynyň yol boşlaryny, ýa-ni agzalaryny basyş edip, özüni halk maslahatynyň yol boş edip bellädi. Bu Berdimuhammedow ikinci ve 72. ve 73. ve 87. maddany bizim konstitusiýamyzyň maddalaryny bozdy. Onu kim etdi? Terörist Berdimuhammedow. Türkmen halkyny terrorize edip ýaşamagy mümkinçilik bermän, halkyň agyr ýagdaýa, halky agyr ýagdaýa salyp, türkmen grajdanlaryny mezbur ýagdaýda daşary ýurda gider ýaly eden terörist kim? Elbette Berdimuhammedow. Türkmenistanyň raýatlarynyň ne içinde, ne daşynda azatlyklaryny bermän, öz terörist dil gürgözmesi bilen ýollar ýapyp halky terrorize edýän kim? Elbette Berdimuhammedow. Konstitusiýanyň 39-njy maddasyny bozan terörist kim? Elbette Berdimuhammedow. Men size okap beren Konstitusiýanyň 39-njy maddasyny. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çägine erkin hereket etmeye ve yaşayacak yerini saylap almağa hukuku vardır. Ayrı ayrı çäklere girmenin, şol çäklerde hereket etmenin çäklendirilmeli dine kanun esasına bilinir. Türkmenistan'ın kanununa, konstitusiýada ozatlygy ýok. Diýmek, bizim raýatymyz Türkmenistanyň çägine istendik yerde yaşap, istendik yerde propiska bolup, istendik yerine işletdiler. Yine şu 39. maddanyň Türkmenistanyň prezidenti terörist Berdimuhammedow bozdy. Daşarykda ýaşaýan türkmenleriň pasportlaryny bermän, olary agyr ýagdaýa salyp, bir kanun, nelegal ýagdaýa salyp, köse, vaksinasını bermän, ýa-ni strahowka, medicin strahowkasyny etdirmän, olar agyr güne salan kim? Kim şu terörist? Berdimuhammedow. Elbette Berdimuhammedow. Bütün dünyanı ağırlap, koronavirüs yok deyip, sağlık saklaş sistemini güçlendirmen, şunu işletmen, şu vakti otpuska gidip ve hükümeti otpuska çıkarıp, halkı yekete, yek özünü koronavirüs epidemiyasına karşı koyan kim? Elbette Berdimuhammedow. Ağustos ayına, 2020 yılının ve sentyabr ayına gününe 1000'den olarak adam ölüyordu. Şu maglumatlar gizlep, sağlık Uğraş ministrlerine kömek ettirmän, daşy döwletlerine bizim halkymyzy bütün koronavirüs perioduna 150 000'den gowrak adam öldüren kim? Kim şu terörist? Elbette Gurbanuly Berdimuhammedow. Şu ýaly aýtsam sebäpleri aýdyp durmaly. Bir topar suwutnama bar. Bu adam eýýän jenaýatçy bolup jenaýatyň ýa kanunlara aykırıkta cezalarını çekmeli adam. Bunu adamı indi bil, hükman suratda arrest edip cenayda çekmeli. Şoň üçin düýünki ýygyna gatnaşan, hukuk goraýan organlara ýüzlenýän. Hormatly vatandaşlar, siz düýün Türkmenistanyň teröristlerini Gurbanuly Berdimuhammedow dinledimi? Ol terörist. Türkmenistanyň bütünlügi diýip, Türkmenistanyň konstitusiýasy diýip, Türkmenistanyň kanunlary diýip, şol söýlerin arkasyna gizlenip, öz teröristik işlerini edýär. Türkmen halkyny dünýäde belli bir birinji ýerde terörist bolup, diktator bolup. Siz şoňa hyzmat edip durmaly. Özüňiz pikir edin. Siz taryha diktator toporunyň kömekçisi bolup girersiniz. Siz taryha öz maşgalaňyzda öz adyňyz, familiýaňyz, men diktatorun komandasyna, toporuna işläp, iň esas wezipeler gowrak geldim diýip taryha ýersin. Bizim halkymyz sizi hormat goýmana aňyrda dursun. Sizin jenaýat işlerinizi, sizi jenaýaty çekip görkezip bütün dünýä. Şondan gorkan ýokmy? Berdimuhammedowyň bir kanun görkezmelerini edip, halka garşy gidip, olur ýaly gahrymançylyk eder ýaly sizin kelläňizi işler ýokmy? Şoň üçin bu ýaly teröristleri dinlemeler. Birinji bilen Berdimuhammedowy
jenayete çekmeli. Ol bolsa sizin günden-güne jogapkärlik işiniz. Hormatly vatandaşlar, 15-nji ýanwarda bizim barymyz öz haklarymyzy gora çykmaly. Biz vilayatlanyň arasyndaky ýollar açmaly. Biz daşynda galan dogan arnaşlarymyz, daşynda galan inatalarymyz, çağıçyklarymy şolary Türkmenistana getirmeli. Türkmenistanyň prezidenti ýolları açmaýar. Süpü allakçy. 15 ýyldan beri halkymyzy allak gelýär. Muň esasy zady öz bähwidini gora, dine öz dogan arnaşlaryna hyzmat edýär. Türkmen halkyna intek bir adam etgürüne hyzmat etýär. Türkmen halkyna galanlar ölsünýär. Şonuň üçin biz haçanla ýol ýürüşinde çykanda, biz häkimiň öňüne baranda, biz konstitusiýanyň 3-nji, 4-nji, 39-njy, 42-nji, 43-nji we beýlik maddalaryň esasynda barýar. Men size şolary okap bereyim. Konstitusiýanyň 3-nji maddasy şeýle diýär. Türkmenistanyň öz ıhtiýarly halk tarapyndan amala aşyrylýar. Diýmek, biz öz ıhtiýarlymyzy, döwletiň Türkmenistanyň ıhtiýarlygyny amala aşyrýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketak göz başydyr. Biz şu hökümete seredip, biz şu kanun ýoly itelemesek, bu kanun ýolundan çykyp bir kanunçylygyň içinde 15 ýyldan bäri gelip ýörür. Şonuň üçin bizim jogapkärçilik taryhy wagtymyz geldi. Hormatly vatandaşlar, ine 33-nji maddanyň esasynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasynyň esasynda Türkmenistanyň halky öz häkimetini göskönlik ýa-da wekilçilik edalarynyň üstü bilen amala aşyrýar. Biz diýmek, Türkmenistanyň prezidenti we hökümetini göskönlik ýa-da bizim saýlan wekilleriniň arkasy bilen kontrol etmeli. Diýmek, biz kontrol etmeli. Onu başga kontrol etjek ýok. Berdimuhamedow biz kontrol etmesek, başga adam kontrol edemok. Ýa-nakla ýüzüne sezdirenok gorkup. Şonuň üçin biz halk bolup Berdimuhamedow kontrol etmeli. Ünsüreň ýa-naky kömekçileri, ýa-naky hökümet işgärleri ýüzüne sezdirenok. Ýöne Berdimuhamedow bizim ýüzümizde sezdirenok. Ine şu ýerde görünýär. Kim kimin ýolbaşçysy? Şol işgärleriň ýolbaşçysy Berdimuhamedow terrorist, ýöne şu terroristin ýolbaşçysy biz halk. Ine şonuň üçin şu teröristleri biz aýyrmalyk. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasynyň esasynda halkyň hiç bir bölüginiň, hiç bir gurmanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimeti eýilmäge haky ýokdur. Aýry-aýry adamlaryň. Ine şu Berdimuhamedow Türkmenistanyň hökümetini hem prezident ýolbaşçysyny, hem kabinet ministriniň ýolbaşçysyny, hem şo wagtda Milli Geňeşiň ýolbaşçysyny eýilmäge haky ýokdur. Şol 3-nji madda şoňa hiç şolary hak bermeýär. Şonuň üçin biz şonu düzeltmeli. Konstitusiýanyň 4-nji maddasyna seredeliň, Türkmenistanyň jemgyýetiniň we döwletiň iň ýokurky gymmatlygy adamdyr. Biz iň ýokurky gymmatlygy. Bizden başga gymmatlyk ýok Türkmenistanda. Adam gorumak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimetiniň edaralynyň baş wezipeleridir. Diýmek, bizi adamlara hyzmat etmek döwlet ýolbaşçylarynyň baş wezipeleridir. Türkmenistanyň prezidentiniň esasy wezipesi bize hyzmat etmek. Bul bir kanun saýlanan terrorist Berdimuhamedow diňe bize garşy görüşýär. Dünkü çykyşynda da onu yapmaly, bunu beklemeli, bunu güýçlendirmeli, interneti kontrol etmeli, mundan beter gysjak bolýar. Ýöne indi muny diňýän adam. Indi Türkmen halkam düştü. Berdimuhamedow kimdigini Türkmenistanyň içinde, halkyň içinde dören ýagy diňe öz bähwidine işler, bizim watanymyzda Türkmenistany padşahlygy öwürüp, bizim watanymyzda ogurlajak bolýan terrorist. Indi men size Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 39-njy maddasyny okap bereyim. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çägine erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almaga hukugy bardyr. Aýry-aýry çäklere giýmegiň, şol çäklerde hereket etmegiň çäklendirmeli diňe kanun esasyna belirlendiler. Kanun esasynda ýok, şo bellik diýmek biz çäklendirilmeliler. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasyny men okap bereyim. Her bir adama pikir we söz azatlygy käpillendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beyan etmegini, qadağan etmege
Şonun ýalda onun kanuny laýykda ýaýratmagyna piýatger bermäne hukuky ýokdur. Hiç kimin özünün pikirini ve ınam ıhtıkatyny beýan etmäge ýa-da olardan yüz döndürmegine mezbur edilip bilinmez. Her bir adamın döwlet ýa-da kanun arkaly garalýan gaýry sırly özünde saklayan maglumatlardan başka maglumatlary kanunla gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, sözlemäge, almaga ve yaratmaga hukuky bardyr. 43. madda. Raýatlara kanunda belirlenen tertipde yığınakları, yürüyüşleri ve beylik köpçülüklerin çäreleri geçirmek azatı kepillendirilýär. Biz şu 3. 4. 39. 42. 43. Konstitusiýanyň maddalarynyň esasyna yürüyüşimize çykýar. Bize karşı hiç kimin Ilaytada Türkmenistanyň prezidenti şu bizim konstitusiýamyzy käpillendiriş hökmünde hereket edýän adam bize karşı adamları kaldırıp, organları kaldırıp bize karşı basış etmeyene hiç il kanun layıkta hakkı yoktur. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, bizi goraýan konstitusiýanyň bir topar maddelari var. Şonuň esasyna biz çykýar. Biz elimizde yara galamdyk. Biz parahat ýollar bar ya. Biz baydaklary elimizde alıp Türkmenistanyň konstitusiýasyny Türkmenistanyň içinde ýöretmäne var ya. Onu kim bolýan bolsa, Berdimuhammedow bolsun, beýlik bolsun, olar ýüzlerine diýmez şunu. Şonuň üçin bizim arkamızda kanunlar ve bütün dünýä adam hukugyny goraýan jarnama durundur. Diýmek bizim arkamızda bütün dünýä durundur. Şonuň üçin gorkmaň adamlar, bu teröristin diýjek zatlary entek köp bor. Muny biz öňden mäli cinayet eden cinayetler barada tutup arrest edip cinayete çekmelidir. Vakti geldi. Indi men hukuk koruyan organlara ýüzlenmeli. Hukuk koruyan organlar. Siz 15. ýanwarda halkymyz turanno, halkyň tarapyna geçimde halky terörist Berdimuhammedowdan goran. Egerde halkyň tarapyna geçdiňiz, sizden öňkü edilen işler boýunça hiç bir soru bolmaz. Bize gan döküşlük gerekken. Cinayetçi terörist Gurbanyl Berdimuhammedowyň arkasynda durma. Biz sizin ýagdaýyňyzda düşünýär. Öňler döwür şeýle boldy. Siz Berdimuhammedowy goramaly bolmaňyz. Indi welin döwür ütgedi. Siz hem ütgemelini. Indi halk oýuny, siz hem halkyň arkasynda geçmedi. Doğru düşünün. Indi Türkmen halky sizin paraxor ve bir kamçılığınıza çydamaz. Indi halkyň tarapyna geçmeseňiz, size karşı urşutur diýär. Şonuň üçin egerde siz halky gysyp dursaňyz, halk size karşı görüşür. Men size bir soragym bar. Siz halka karşı görüşende siz betbaşçylygy ýersiňiz. Ine 20 tane adam çykdy, maskaly dağıtdy, halky gorkudyp 200 adam çykanlar. Şu 20 tane çıkan maskalı adamlar ýülenýän bir olun kollegalar. Türkmenistanyň halkynyň möşwerini bilýärmi? Bilmediňiz men aýdaýyn. Milyonlarça adam, bir näçe milyonlarça. Olar çıkıp sizi şeýle gawanly, sizden hiç tapganmy? Onsoň olar sizi bütün dünýä suwuna akydyp ýa-da Türkmenistanyň içinde tribunal edip bütün dünýä öküp sizin adyňyz, familiýaňyzy Berdimuhammedowyň bir hatyryna goýup maskara ederler. Sizin doğun gardaşlaryňyz sizin üçin maskara bolar. Hem ýerde şoň familiýaly sizin familiýaňyzy ýaly bir adam bir institutda, universitetde bir märäkäňizde sorarlar. Sen kim planlar diýýärlermi siz? Diýip ýüzlerini alarlar. Utanın adamlar. Teröristi gollap halka karşı gitmek bu gatýançylykdyr. Siz özüňiz halkyň içinde doguldyňyz, üstüňiz. Bir san terörist sizi galdyryp, sizin wepalygyňyz boýunça sizin kelleňizi ýa-ni sypalap, sizi halka karşı görüşdirýär. Şu hatlary kelleňiz aýlan. Sebäbi siz halkyň önünde şeýle bir günah etjek bolýanlar, onsoň şu hatlar ömürlük durýar. Şonuň üçin teröristin arkasyna almaň. Sizin tohum garyndaşlaryňyz sizden şu hatlara garşyny.
Inni men ýene bir zat aýtjak bolýan. Biz Berdimuhammedow ýaly halkara terroristler. Biz çykymyzda diňe parahat ýolda. Kim yaragalsa özünü tutup polisiýa tapşyryr. Bizim ýolumyz çykýar, öz talaplarymyzy aýdýar, olum sosial taraplar, siyasi talaplar da. O zatlaram etmeseler, onu şu zatlary etdirmeýän diňe bir san terrorist var. Bizim barymyz üýüşüp, hem vilayetlaryň adamlary köşke şu terroristler aýrylmaly bolýar. Alaç ýok başga. 30 ýyldan bäri biz kösenip gelýär. Mundan beter kösenmiş. Golýar, kösenmeler biz. Inni döwür ütkedi, inni tehnologiýalar ütkedi, inni internet ütkedi, inni hemme zat ütkedi, adamyň akly ütkedi. İnternet güýçli bolan soň, adamyň akly ütkän soň, köp informasiýa gelen soň, köp zada düşünüp başlady. Inni birinji klasda olanjagam Allah bolýar. O Berdimuhammedow bu sözler diýip, ýa-ni elini galdyrýany siretme. Ol ağırlıkçı, ol siyasetçi değil. Ol siyaseti dine ağırlığa gizlemek, hem halkı uğurlatmak ve öz bekvidini çözmek. Gitarasını alıp pulları oğurlayıp gezip görmek. Borlu. Şoň için onu seyretmem. Men yine size bir zat aýtjak bolýan, hukuk gorayan gurumlar organlar. Sezin. Elde siz o mäşinler barda turup bizi gorlamasaňyz, bolup geçecek zatları unutmayalım. Gündök deyip, oğlan depe gitmeyen yekete birinci kandidatı. Näçe? Köpden bäri işläp gelýär, wagty geldi gitmeli. Türkmenistanyň diktator rejiminiň siýasaty näýdi? Hökümet siýasaty. Ol işlede ulanya sizin üstüňizde bilen halky bastyrýa. Onsoň onu şahit bolýaňyzda siz. Yani size bir kanun görkezmeleri berdi. Sizem yekete sultanmy gotdursun. Siz hökman odan depe akydyp yitirmeli. Size çelli işleyen adamlar näme arasda bolmadymy? Näme olar wepaly işlemedimi? İşledi. Hemmesi. Ine günnokda ilk birinci gider. Siz öňden bäri işläp gelýän. Sizi bir näçe ýyl aýdyp sizin üstüňizde durýar, iýerjek bol. Egerde biz gowuşsak ýa ýatyşsak sizi göniýberýär. Biz näçe köp görüşdik, entek sizi saklaşdyk. Gorkujugyna. Şoň üçin sizin ykbalyňyz bizim ýörüşmede var. Bizim ýörüşmede güýçlürak bolsa, sizin halk tarapyna işlemez, siz hem gahryman bolarsyňyz, hem öz maşgalaryň öňünde ömürlük gahryman kytaby ýersiň. Hakyky gahryman o diktatorun periodlaryna öz-özüne gahryman edip at goýup, bütün halkyň öňünde halka maskara bolan adamlar däl, hakyky taryhy çatyrpdy. Iň agyr ýagdaýda, agyr günlerde halkyň öňe çykyp gahryman bolup, terroristdi arrest edip, hemme opozisiýany halky çagyryp açyk taýlary geçiren adam bolsun. Sebäbi başga döwletlerde goranmak, harwurluklar çekdi. Sizin hem şu mümkinçiligiňiz bar. Terroristi diňläp halka garşy gitseňiz, onu siz gaýtyp şoň toporuna bolup, şoň bir ýa-ni jenaýet oturursunuz. Inni Attaýew hakynda aýtsam, Attaýew ýadyňyzda bolsa 2019 ýylyň sentýabrynda size garşy MHM guruluklary iş boldy. Sizi işden aýryp, hem ýerden aýryp bir kiçik ýerde goýdy. Inni sizi Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary edip, hemme organlar kontrol edip, size görkezmek bar, halka garşy sizi uruşdurýar. Siz hökman suratda özünde faketmeli. Siz onun garnaşy bolmaň o hiç ýyl tapagy ýok. Sebäbi diktatoryň hökümetine, diktatoryň siýasaty şeýle. Ivan Grozny ýadyňyzda düşýän bolsa, öz oğluny öldürdi. Sultanlar Süleymandan başlap, hemme teröristler öz çağlaryny, oğullarını öldürýär. Hökümetiň ýa-ni ýoluşyk wezipetini goramak üçin. Bundan başga da köp misallar var. Ine Demokrat Koreýa ýoluşdy. Öz daýatyny köpçüligiň öňüne atdy. Siz garnaşy bolsaňyz tapagy ýok. Sebäbi oň jany sizden beýlikden gaty beýik. Şoň üçin ol özüni goramak üçin gerek bolsa oğluna öldürýär. Ünsürüm Mulikow Berdimuhammedow Mulikow kiçi wagtynda, çağjyk wagtynda, çağly wagtyna kipdirine götürüp, ýa-ni eline götürüp akydyp goppa etdi. Näetdi Mulikow?
basyp goýardy. Şol mähirligi bolmadyğı adam size mähirli bolur. Bolupsyňyz da bir başyna on ýanky garnaşy tapagy ýok. Garnaşy bolsaň, size bäde hökümet ýolbaşçylygy, bäde hökümetiň sistema garnaşlyk ýöräne goýdy, işläni. Şonuň üçin garnaşyny goýar, başarmasa hökümet uratda suwut ýanky nama bolmasyn diýip onu basýar. Sizem şoň ýolunda. Men hukuk goýan gurumlaryň organlaryň ýolbaşçylaryny ýönedim. Serdim. Siz üýüşüp meseleni bir günde däl, bir sagatda çökdüler. Üýüşüp bileje arrest edip Berdimuhammedowy 3 ýyl 4 ýyl arrest edip öz ýanky gulluklaryny bilen onan telewiziýa getirip beýikde goşuň diýseňiz hemmesi goşulýar. Halkym azat bolýar. Hemmesi azat bolýar. Azat saýlawy geçirir. Kim tutuşulsun? Ýöne gulşulukdan çykar. Bütün dünýäde maskara bolmaz. Biz bütün dünýäde ösüp Türkmeniň kimdigini, Türkmen halkynyň bir san diktatora bagly, bir san idiot, psikikdadan kesel adama bagly, Türkmen halky dine akylly, durnukly siýasatçylara, akylly adamlara, alymlara, sada halka, asuda ýolbaşçylara baglyk görkezýär. Bütün dünýä. Näme şonu etmeli? Näme düýünki geçen watan programasyna siz diňle el çapyşyp şol terrorist bolýar. Men düşünem. Näme esasında? Şoň üçin hormatly watandaşlar, hormatly hökümet işgärleri. Şu zatlara ün vermeseňiz, biz ahir ýeňe. Onuň 15 ýyllarda ýeňmesek, 2-nji-de, 3-nji-de alýaş berdim. Biz gan döküşüklüğü ayırmaly. Biz näçe ýumşak, ýanky mahmal ýolla geçip şunu özgeçikler etsek, şonça adamyň janlaryny gorar we şonça parahat ýolla bütün dünýä mysal bolup görkezýär. Diktator näme aýrylmaly. Men sizin ýine de aklymyza şu ideýany berýän gorulan halky. Halka namat bolmaň. Halk bilen bolun. Halk ýalňyşlygyna halk bilen bolun. Halky bolan halkyň içinde dogrulygy, halkyň içinde ölmeli bolsun. Ýerteki wagt mazarçylykda da halk var içinden söýün oturmasyn size. Allah'ın oğluna hemmemiz cevap vermeli. Hükümet işgärleri bol, biz hemmemiz halk bolup ümürtmeli. Başka bir şey yok. Bu terörist Berdimuhammedow näme etjek bolýar? Bu kellesi psikikdadan giden adam bizi o orta asırlara gitjek bolýar. Şulardan bizi ýanky öz işini ukygyny bolmadan, öz işini başarmadan sizi günahkar edip demesi tutmaýarsyz. Lütfen şu ýaly siýasy kriz bolan ýagdaýda ýolbaşy bolsa näme diýär? Birinji kriz öwrenýär. Birinji bilen halkyny kömek edýär. Şu galyalar, şu problema bar eken men şunu kömek edeyim, şunu etmesem şunu galyp menem alarlar dip şunu kömek edýär. Ol bir normal, psikikdadan dogry adam, adekwatny, ýa durnukly adam. Egerde deýüs bolan bolsa, terrorist bolan bolsa, psikikdadan kellesi giden bolsa, düýün kıyaly ýygyna geçirip, hukuk gorýan organlar basçylar edip, Türkmenistan bütünlügi, konstitusiýa diýen söýlerin arkasyna gizlenip, sizi halka garşy urukdurup, sizem halky ýenen soň gelip sizem basyp, täze topuralyp, ýene öňkü ýollanýar. Ine şol bolmaly ýa. Egerde durnukly adam bolmasa, onu halk bilen çözülşüp, opozisiýa bilen gürleşip, Ýewropa gelip ýüýtür, ýygnak geçirip, ýanky Ýewropaň özel döwletleriň ýolbaşyny bilen ýygnak geçirip, meseleler çözerdi. Olam bolmasa, ýapyk çatda, ýanky ýapyk zoomda opozisiýa bilen gürleşip, ýa bir wekilini berip, gürleşdirip, şu krizden, şu siýasy krizden, halkyň krizinden çözülükler bile tapıp hem de atlar yumuşadıp Türkmenistan'ı istiyor. Hani oraya yolbaşı? Hani oraya adam? Hani Türkmenistan'ın 30 yıldan beri hükümetteki işleyen şuraya yolbaşı? Yok. Size yol vermediler. Siz eğer durnuklu olsan adam, siz akıllı olsan adam yol vermediler. Bu diktatör rejim dine vefalı boyunca, dine üyelin tupoylu boyunca adım ataydı. Ne yapacak? Kaçanla bir ukuyup psikikdadan adam öz
Çiktaydan erwet görkezmeler berenne normal adam, durmaklı adam hiç hak etmez. Sonra göre yaşmıyor. Bu sizin kararınız. Sizi bundan beter helakçılığa getirir. Halkı bundan beter getirir deyip aysa şol adam basın. Şol için mu dine ve pahalı ve dine hükümetteki işleyen gullar gerek. Sizin adınız minister, vice-premier onu seyretmeyen. Siz gullar. Siz bir yani gullar. Biz neyem olsa azatlıkta yaşayan gullar. Bizce de azatlıkımız yok. İn bullunum. Neyem gerek bulsani bir sani teröristi dinler. Tutsak edin. Özümü tutsak edin. Ya da yine halk kalıp otuyor. Sabotaj hükmününe halka may verin. Halk özü tutup sizin eden işlerinizi baka verip sizin ölen tiyari Türkmenistan olur. Sebebi sizin şu sabotaj ediyeniniz halka könük bolýar. O sizin gahmasınız. Şoň üçin hormatly hukuk koruyan gurumlar, men size bilen pikirleriniň özüňiz ykbalyňyzy özüňiz çözün. Şol kadar Türkmenistanyň ykbaly şuýl çözülýär. Biz şonu çözmek üçin size de yankı maslahat berýär. Halkyň tarapyna geçin. Başka yok. Ya Berdi Muhammedov dine konstitusiýany bozordurar. Häzir oğlunu oýar. Ola ondan beter. Men size öwretdim aýy. Kabinet ministri geçirinde, yığınaklar geçirinde on bir gurulyak bilyen edebi dili yok. Edebi dili bolmadığı adam pikirleren edebi değil. Pikirleri edebi değil adam. Dini ervettiği görüp, dini ervetti attırır. O bizim yol hoşumuz bulmuyor. Bu adamlar cinayetçi adamlar. Bu adamlar türmede oturmalı. Hormatly vatandaşlar, yine şu men maslahatları verdim. Dünkü Vatan Programmasynyň netijeleri boýunça yine demokratik opozisiýasy organ işlerine şuraya ýülenýär ve Berdi Muhammedov terörista şuraya jogap berýär. Inni men YouTube'larda ve başka yerlerdeki yığınan sorularıma jogap berjek. Yine birinci soru. Yine käbir halkymyz şeýle diýär. Yine Türkmenistanyň içinde ýollar açyldy. Bizi prezident dinledi. Hormatly vatandaşlar, ýollar açylmady. Hawa polis işgärleri sağ bolsun. Olar ýollardan welaýetden arasyndan geçirmede häzir sypaýçylyk edýär. Ol sypaýçylyk istendikmi ýene de gysylyp biler. Bize ýolların açylmagy hökümetiň çağrışı gerek. Ýa-da Vatan Programmasynyň ofisial resmi taýdan bildirişi gerek. Başka ýollar başgaça açylmaýar. Ýa olar bir kanun ýapyldy, inni kanun esasında açylmaz olar. Yine men size maglumat bereyim. Men her welaýetdäki ýollara, ýani welaýet arasyndaky ýollara, postlara, adamlara ýerip şu maglumatlary berýär. Taksça gitjek bolsaň 700 manat tölemeli bir welaýetden beýlek welaýet. Welaýetleriň ýani arasyndaky taksy görä. Glawny posta 1000 manat şol taksçylyk bermeli. Käwagt 4 manat alýar. İnniki posta barmagynda 5 tan gaýşyk durum bolsa, hersine 100 manatdan bermeli. Spravka da gerekler, hiç tadım gerekler. 100 manattan berden geçme. Diýmek, ýollar bir kanun yapıldı. Ol koronavirus mesele de. Şoýardy. Ýa ol 100 manattan töleseň spravkaňam, sen hiç tadım geçildi. Geçdi, durmady. Häzir kunna käbir gaýşlyklar, arnamasy bolýan gaýşlyklar post arkaly şeýle diýär. Geçir diýär. Pulum alanyp. Ol wagtlança, anam. Häzir biz ýumşasak, biz gazmasak, endi o näçünden ýeni bundan beter bolýar. Şoň üçin ol bize bardy. Samolyota minjek bolsaň, her adamdan 700 manat ýanar. Onam tölemeli. Soň ýa spravkalar ýygnamak üçin o ýerde de tölemeli. Ol bir ýüýte hökümet paraxorluq östürmek üçin şu kanunlary, ýa şu görkezmeleri, şu düzümleri goýdy. Näçe biz onu aýyrmaly? Olar bir kanun. Men başta düşündürdüm. Şol Berdi Muhammedov şol dil görkezmesi, welaýetden arasyndaky ýollar ýapmak ýa-da daşynaky ýollar ýapmak, dil görkezmesi kanun bir kanun. Men şonu suwd etdim. Birinji çykyşymda dedim. Şoýda men düşündüm. Ine şoň üçin ýollar açylanyp, ol bir sany, iki sany, 5 sany adam geçip gaýşyklar bolýa geçiver diýdi, hatapdy. Vatandaşlar. Ine dünkü Vatan Programmasyny görmüş bolsaňyz, Berdi Muhammedov näme diýär? Bu işlendirmi?
her vilayette komissiya bolsun, ol başga vilayetden adamlar bärde näme işläpýär diýip bunu gözükçüler alın. Migrasiýonluk gözükçüler alın. Üntüyorum. Türkmenistan'ın içinde migrasiýonluk şu vilayetten o vilayete geçýäni kontrol etmeli. O Hudaýlykdan biz niye var ya? Ananım. Biz 15-nji ýanwarda eger ýollar açmady, häzir 3 tane talabymyz var. Birinji, vilayetler arasynda ýollar açmady. İkinci, halkara aragatnaşyk ýollar açmady. Üçüncü, kösenýän 2 ýyldan bäri kösenip gelýän her maşgala başyna sotsial maddi kömek hökümetden 4 manat bermeli. Eger-de 15-nji ýanwarda bizi saklasalar ýa-da şonu etdirmeseler, biz talaplarymyzy diňe güýçlendirmeli. Şonda Berdimuhammedow düşünýär. Berdimuhammedow ýaly terrorist diktator, diňe güýje düşünýärdir. Rehimlik, wepalyk, rehimlik, ýa mehirlik söze düşünýär. Onuň wyjdany ýok, ne namys bar. Şoň üçin olar bilen gurrun gaty çotky bolmaly we gatlyk bolmaly. Şertler goýulmaly, edildimi? Zat diýmeler. Edilmedimi? Mundan beter batyş etmeli. Inanın, men tejribem bar. Şuraya kanun bolýan adamlara garşy diňe şeýle ulaşmaly. Indi şoň üçin ýollar açylmady. Prezident bizi diňdiýär. Gorkup mundan beter ýollar gysýar. İkinci soru. Yine Türkiye'de 14'üne 15'ine 2 samolyot gelýär. Bizim yaramayan adamlarımızı alıp gidýär. Türkmenistan'ın prezidenti bilmeýändir şuraya ýagdaýyň badygyny. Türkmenistan'ın prezidenti bize kömek etjek bolýar, ine ýollar açyp atýar. Ya. 14'üne 15'ine samolyot gelir. Ondan soňra gelir. Sebäbi biz 15'ine galýar. Halkyň gahar güýjüni saklajak bolup şeýle diýär. Ol bir kanun ýagdaýynda hiç kimi jogapkarşylyk çekip bilmeýär. Sebäbi istenen adam alan ýagdaýynda opozisiýa turup şol adamy syýasat tarapdan basyş edilýär diýip atgap bilýär. İstenen adam. Şoň üçin ol Berdimuhammedow düň çykyş edip ine beýders diýip ol bir kanunçylygyň dowam edýär. Ony istendik ýa-ni halkary gurulmasy, adam hukugyny goýan suret bilýär istenýär. Şoň üçin gorkuş görmäň. Samolyotlar gelýär. Şu yaramayan adamlar näçe akıtmaýany ol ümitmeli. Öň niýet etmeli Berdimuhammedow. Nämiş 15-nji ýanwar bolanda böküp çykdy. Şunu etmeli. Ol näme tehnik oýnýar. Hem bärde kömek edýär, hem bärde gysan bolýar. Serediýär halk haýsy tarapda, şu tarapda men şolaň ýanky soragyna jogap bersem köçeşýär, şu tarapda men gorkutsam gorkýanlary gyragaçýar. Şeý diýip ýanky baada aljak bolýar. Söylemäň o. Bul wyjdansyz, beýnamyz, gorkok, dün gören bolsaň, pampers çykyş edýär. Dinlemäň bu ýaly haramzadany. Öz halkyny şuňa ýetiren we mundan beter halkyny gysjak bolýan adama ynanma. Şoň üçin biz hemmämiz 15-nji ýanwarda çykmaly. Olaýda İstanbul ýadyňyzdan çykarma. Siz syýasat tarapdan ýürüşden ýok. Siz sosial ýagdaýlara kyn bolansoň, siz bir kanun ýagdaýlara sizi Berdimuhammedowyň özü liçna görkezmesi bilen salan soň siz öňe çykýar. Öýe gaýtjakmysyňyz? Çykmar. Ene gördüňizmi 2 samolyot birden ýerýär. Her gün. Beýdeni gerekken bize. Bize öňkü ýaly beýlikli döwletler ýaly şuňkuny. Günne samolyotlar gelip dursun. İstesek gaýdasy, istesek gaýtmaz. Ýöne ýol araşdym. Şonu talap edýär. Şoň üçin Berdimuhammedow ine rehimlik etdi, mehirlik etdi diýip özüňi anlamak. Indi ýene bir soraw bar. Aktivistler üçin ýol ýapyldy. Siz çykmadyk bolsaňyz hemme zat gülýär bolardy. Beýlik döwletlerde de problema bar. Ýöne aktivistler çykana goýarda ýollar şoň üçin ýapylanýar. Men şu sorawa size jogap berdim. 20-nji ýylyň mart aýynda ýollar ýapyldy. 20-nji ýylyň 2020-nji ýylyň iýun aýyndan başlap aktivistler çykyş etip başlady. Mart aýynda ýapylan bolsa, onda bizde ona ýok, ýogam ýapylan. Ýollar. Bolýar. Biz ine aktivistler çykdyk, bizden gorkup ýollary ýapdy diýip Türkmenistan prezidenti terrorist Berdimuhammedow gorkok diýerler. Bolýar. Türkmenistan'ın içinde ýollar näçe ýapýar? Hani bir ýyl çykdymy? Hani aktivistler barmy? Ýok. Näçe ýollar ýapýar? Ay şolary gysaýyn.
Şunu uklaptırıkka koronavirüs bana bir bahana olsun. Men pullarımı oğurluğa vereyim. Her vilayete varıp aylanıp halkı görmeyin. Şöyle hemeşik çopanı görüp ya da bir çopanı yani sağda çopanı görüp onunla gurlaşıp o gurlan üstünden yani baktaşan yani öz prezidentin, terörist prezidentin birinci görünme aytacak zadını ayttırman hekimler bunu kızıp yani 5 minutluk gurun içinde. Şu yere varıp küsünyen halkı görmedik. Şu yere baran son şol halkta sıvıya düştü. Oraya varıp çare görmedi, kömek etmedi. Gayti görmeyen şunun baylıkları näyin olup oğurlap bolýar. Şuradaki işleyen ministerleri yurgoşur gısıp çaltırak nirdi gağa çıkar. Men pul oğurlamadan bolmaýar. Men diňe ösüşe gitmeli. Halk ösüşe däl. Diňe men ösüşe gitmeli. Pul gısıp gaýdy. Debagym şey. Barmany gowy oraya baranda. Ol adamlar gısıp onun baylıklarını oğurlap gaýdy. O barmany gowy. Şoň üçin Berdimuhammedow yapmadı mı vilayetlerin arasındaki yolları? Näme aktivistler yaptı mı? Yaptı. Bolya aktivistler daşına çıkış etdi. Onu näme içinde yol açmak häzir. Ne şunkuny. Açma. Näme o halkyň problemi näme? Näçe şular yapık bolsa, näçe şular bilimsiz bolsa, näçe şular her gün ertiden öýlenki çürüň gözleseler, öýlenden soň akşam çürüň gözleseler. Şonça gazjak bolmaz. Men akyn oğlan bir galsa gün türmedik tebro agzy bir bolmaz. Bir-birinden qardalyp da edip berme, bir-birinden buluşup giderler. Yani ýüýti ullanan hramlyk. Anladın mı sistem? Şoň üçin aktivistlerin bärde hiç şeyi dahili yok. Yine orada da edeyim. Eden günahkar däl aydın günahkar bolupdyr. Näçe Berdimuhammedow günne kanunlar bozduyor. Onu aydan okap barıp şart yalvarya yollar açıp berdi. Barıp yani Türkmenistan prezidentine ağlamaydı. Vakti näçe ağlasaňyz şonça yol açıldı. Yine 10 yaşına çıktık mı? Produktlar eýen berip başladylar. Hem ýerde. Her 10 günden 10 yaşdan yumurta, 2 ýaşka nowatlar ýok, hemme çöp başlady. Pullar verip başladı. Biz çıkıp başladık. Biz çıkmasak, aytmasak, insanlar yok. Dünkü vatan programını görünme olsanız. Bu sonku derecesi. Sonku bizi korkutmak derecesi. Ondan sonra hiç taleplenir. Şondan biz aytmasak, bu edilecek daha diyor. Bu var edilecek daha. Şondan sonra durup adamlar bağışlan beni yanlıştım. Ben näme diýsem edin diýme galy. Şoň üçin şoňu diýdim. Yine bir idea men YouTube'da gördüm. Men näçe demokratiýany gowuramok. Her kim aydanlar ya inesi näme agzyňyza geleni aydan soň Türkmenistan prezidenti gorkup ýa-da ýollar ýapdy. Men şol adama düşündirjek boldum. Türkmeniýa diýämi ýa-da beýlekmi ýa-da. Hormatly watandaşym. Siz demokratiýa döwletde ýaşap ýörsiňiz. Siz gowurman siz eýýän ýaşap ýörsiňiz. Şu demokratiya döwleti bolansoň siz daşary ýurtda işler ekranna ullap TikTok'ta çıkış etmiyor. Eger şu demokratiya döwleti bolmadyk bolsa Türkmenistan aslında bazasında fundamentda siz ýa basılardylar ve şöyle öldürülürler. Ya zindana dynlardylar ya da gamçylap günne urup zynlarına ölüp ýatarlar. Şu demokratiya döwleti Türkmenistan Berdimuhammedow şu demokratiya gymmatlyklaryna azanlyk gelýär. Biz çıkış edip şunu ulutsak bolýar. Adam gymmatlyklaryny biz köpelip vatan, halk, döwlet, hökümet diňe halk üçin bolýar. Bir adam üçin näme? Halk üçin. Şoň üçin siz demokratiýany gowurmasaňyz, onu siz Türkmenistanda ýaşamanlar. Onu siz demokratiýa ýok döwletlerine, mysal üçin Saudi Arabiýasynda ýa başga bir ýerde ýaşaman bilemok. Demokratiya döwletleri gurulmadyk Talibanlaryň arasynda ýaşamaly. Şu ýerde Talibanlaryň düzgünlerini giýirip, o ýerde TikTok'a aňarda dursun. Başgaça ýaşamaly. Öz depdesulyny çalşmaly bolsa. Siz şu ýerde bir sistema gurulmaly bolsa. Demokratiýada adatlyk. Adat gurulmak, adat pikirine alışmak. Egerde bir der gurulýan bolsa, onu halkyň dinlemeli. O halk saýlamaly. Dinlejek. Boş dağıttalı gurun veren olsa. Hıdyrov ýaly.
Ine men etdim menden wagtdy Berdimuhammedow. Hıdyrov näme etdi? Kişiler etmek boş kuruldu. Türkmenistanyň prezidenti häzir demokratik opozisiýanyň gorkup başlady. Hıdyrov demokratik opozisiýa girenip düründen. Şonu gorkuşundan dün Vatan programmasyna bir topurdatlar boýnap başlady. Diýmek, demokratik opozisiýa güýçlenip, halk muňa ynanyp, halk bilen bile bolup, Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň diktator teröristine huk dürüp başlady. Diýmek biz boş däl. Diýmek Berdimuhammedow boş. Bize garşy görüşmüyor. Halka garşy görüşmüyor. Şondan dün çykyş edip soňky sözlerini aýtdy. Ine şondan soň ikinji gerek bu sözler aýdyp bolmaýar. Soňky sözler guturan soň başga sözler gelýär. Ýalvarmak sözler. Şoň üçin demokratik opozisiýa gyzga wagtda Berdimuhammedow ares edip tutar. Kim şonu bolýan bolsa, şoň tarapynda durýan bolsa, şol adamlar Berdimuhammedow bilen bir basgançakda jogapkärçilik alar. Berdimuhammedow jenaýatçy, nokot. Berdimuhammedow tutsok ediler, nokot. Berdimuhammedow jenaýatdan çekilir. Nokot. Beýerde diskussiýa ýok. Oň ýöne wagty şu gün 10 ýaşyna, 16-syna, 20-sine ýaşy gyzga wagtda. Indi ýyllar garaşmak. Sebäbi kaçan opozisiýa Amerikaga gidip Houston'a protestler geçirdi. Kaçan opozisiýa Washington'a varıp ak janýanyna protest geçirdi. Kaçan opozisiýa Amerika varıp Washington'daky konsulun, pasol ilçikanyň önüne protest geçirip maskarasyny berdi. Kaçan opozisiýa onun önüne barıp uly mitingler geçirip, protestler geçirip New York'ta protest geçirdi. Kaçan opozisiýa Ženeva barıp Wozun önüne onun önüne protestler geçirdi. Kaçan opozisiýa OBS var maskarasyny berdi Berdimuhammedow. İki gerek. Kaçan opozisiýa Ukraina barıp şo ýerde ilçikanyň geçirip barýan ýygyna giyip maskarasyny berdi hemmenin önünde. Kaçan opozisiýa Türkiýede protest geçirip bütün dünýä maskara etdi Berdimuhammedow. Öňler barmy şo? Ýok. Indi hak kaldy. Opozisiýa da kaldy. Opozisiýa izah etmek. Diňe öňüde. Şoň üçin beýik türkmen halky. Diňe biz hökman oturýar. Berdimuhammedowa hiç Berdimuhammedowdan beýikrägen uturup gördi. Berdimuhammedow bize ýeňmek gatanka. Sebäbi Berdimuhammedow bolýan adam ýok. Şoň üçin diňe sag bol.